ekles deyip yurtdan çıkıp qaydanlar. Allah'ım sizi Türk yurduna uğrasın. Hossarlarına geler siyip qaydanlar. Allah'ım sizi bu yurtlarda uğrasın. Biriniz garson olup biriniz komi. İşleverin işin utoncu olmy. Aranıza kösenýäňizem barmy? Allah'ım sizi kösenmekden uğrasın. Öýüňize wada berip köp zady. Gaýtdyňyzmy almaň ýaltaly gady. Bu yurtda iş tapman etmän periýady. Allah'ım sizi işsizlikden uğrasın. Öýüňizde garaşyp dur eneler. Dogonlar çağalar yene yeneler. Bu yurtlarda geçäýse de seneler. Allah'ım sizi pulsuzlukdan uğrasın. Goram bir-birewi dost dogan bolup, söýüşün, söýülüň gujaga dolup, ýöne ryswa bolmaň bet gepe galyp, Allah'ım sizi ol geplerden uğrasın. Dogry ýad ülkede gezmeýän zat däl, çabuk sözi duýmagan zat däl, ýöne bu durmuşyň özi ansat däl. Allah'ım sizi kyn günlerden uğrasın. Isle WhatsApp'a gir, isle de ýayyn, ýöne ol zatlary bilmesin gaýyn. Mert bolun, iti bolmaňlar baýyn. Allah'ım sizi piç patrondan uğrasın. Efirde goşgudur aýdym aýdalyň. Watanmyza sagamanja gaýdalyň. Gadryny bilip, iýlimeden baýdagyn. Allah'ım sizi her deportdan uğrasın.